Türkmenistanyň häkimetleri täze ýyl bayramçylygynyň öňýanynda howpsuzlyk çärelerini güýçlendirmek maksady bilen diýip awçylaryň aw tüpeňlerini ýygnaýarlar. Türkmenistanyň paýtagtdaky we vilayatlanyň administrasiw merkezlerindäki häkimetleri ýurduň awçylar jemgyýetine agda we resmi taýdan aw tüpeňi hasaba alynan adamlara jaň edip dekabryň 24-30 aralygynda öz tüpeňlerini häkimliklere tawşyrmagy talap edýärler. Olar tüpeňleri tawşyrmadyk awçylaryň aw tüpeňleriniň elinden alynjakdygyny hem duýdurýarlar diýip awçylaryň ençemesine salgylanyp Azatlyk radiosynyň anonim şertde maglumat beren Aşgabatdaky habarçylarynyň biri aýtdy. Onuň sözlerine görä türkmen häkimetleri munyň sebäplerini täze ýyl bayramçylygy döwründe ýurtda düzgün tertibi berkitmek, howpsuzlygy güýçlendirmek çäreleri diýip düşündirýärler. Ýöne bu barada ýazmaçy hat bermeýärler. Soňky 5 ýylyň dowamında ýurda daşary döwletleriň ýokary derejeli delegasiýasy gelende paýtagtda we vilayatlaryň administrasiw merkezlerinde ýaşaýan resmi taýdan hasaba alynan awçylardan öz aw tüpeňlerini tawşyrmak talap edilýär. Şonu tüpeňler daşary döwletleriň ýokary derejeli delegasiýasy ýurda gelmedinden 3-4 gün ozal ýygnalyp resmi çäreden bir ýa-da 2 gün soň hem ýygyna paýlanýar. Emma Azatlygyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan awçylar tüpeňleriň täze ýyl bayram münasibetli ýygnalmagy bilen baglanşykly ýagdaýyň ilkinji gezek göze iýilýändigini we şu gezek türkmen häkimetleriniň aw tüpeňleriniň haçan ýygyna paýlanjakdygy barada hem hiç zat aýtmandyklaryny belleýärler. Galy bersede habarçy paýtagtly söwdegärleriň käbirine salgylanyp täze ýyl bayramy döwründe salyut diýilip atylýan oýnawaçlaryň hem şu ýurda getirilmegine dilden gadagançylyk girdilendigini aýdýar. Bu gadagançylyk Içeri işler ministrligi tarapyndan tasdiklanmasa-da habarçy adatça her ýylyň noýabr aýynyň ortalaryna satylyp başlanýan bu salyutlaryň häzirki wagt paýtagtyň çäginde tas satylmaýandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Türkmenistanda raýatlar ýörite barlaglardan geçen soň awçylar jemgyýetine agda bolup aw tüpeňlerini öz adyna geçirip bilýärler. Ýöne Azatlygyň paýtagtdaky habarçysy bilen söhbetdeş bolan Türkmenistanyň awçylar jemgyýetiniň bir agzasy özlerini aw awlamak üçin şertleriň döredilmeýändigini aýdýar. Soňky 4 ýyl bäri Türkmenistanda aw mövsüminiň haçan başlanýandygy we tamamlanýandygy barada ne medeniýetde ne de radio telewiziýada maglumat berilýär. Şeýlede okdary we peşeň satmak üçin her vilayat merkezlerinde we paýtagtda awçy diýen at bilen bolan dukanlaryň gapysy hem indi ençeme ýyl bäri ýapykdyr. Awçylardan her ýylda goşunt diýilip pul serişdesi alınýar, ýöne şert döredilmeýär diýip anonim şertde maglumat beren awçy aýtdy. Onuň sözlerine görä aw tüpeňlerini ýylda azyndan 6-7 gezek tawşyryp soňra-da alyp gaýtmakdan haly ýadan käbir awçylar şu gezek häkimlige baranda awçylar jemgyýetine agzalykdan çekilýändigi we öz aw tüpeňini tawşyrýandygy barada hem arza ýazypdyr. Azatlyk radiosyna ýokarda gurrun edilen ýagdaýlar dogrusynda Türkmenistanyň Aşgabat şäher we vilayat häkimliklerinden haýsydyr bir kommentari almak başartmady. Türkmenistanda uly çäreleriň ýa-da bayramçylyklaryň öňýanynda resmi taýdan hasaba alynan aw tüpeňleriniň ýygnalmagy barada ýurduň aw awlamak we aw hojalygyny ýöretmek hakyndaky kanununda hem hiç zat aýdylmaýar. Türkmen häkimetleri adatça ýurtda geçirilýän uly bayramçylyklaryň we dawaralaryň öňýanynda düzgün tertibi berkitmek we howpsuzlygy güýçlendirmek çäreleri diýip vilayatlardan paýtagta gelip işleýän içerki migrantlary öz ýaşaýan sebitlerini iýermek we vilayat uluglaryny paýtagta goýbermezlik çärelerini hem güýçlendirýärler. Ýöne Azatlygyň paýtagtdaky habarçysy Edil häzirki pursatda şeýle çäklendirmeleriň göze iýilmeýändigini aýdýar.